şol imolary, interneti ortadan aýrypdyr da ýok edipdir. Olam näme? Şo jenaýatkar topara hyzmat edip oturan ýanky özüni polis ýa-da mahkama ýa hukukçy ýa prokuror şoňa mende şol jenaýatkar toparyň aýakda durmagyna hyzmat edip oturan ýanky jenaýatkarlar barda. Şolar aýaklary bolup hyzmat edýär şolar. Şolar şu oňluklar döremesin, ýurtdaşyndan internetden bir zat bilen gyzyklanmasyn, halk bir mal ýaly, goýun ýaly bolup bir gitsin, dowam etsin diýip şolar hereket edip otýda. Gije gündüz ýatmany şu halkymyza baskı edip, gorkuzyp, gorku bilen saklap otyrlar häzir. Olam interneti ýok edip. Bu näme diýmek? Şu 21-nji asyrda internet ýok bir ýurt gördüňizmi ýa eşitdiňizmi watandaşlar? Bu näme üçin? Bu Türkmenistanyň içinde şu jenaýatkar toparyň edip oturan jenaýatlaryny halkymyzam bilmesin, çağalaram bilmesin, ýaş nesillerem, ullakan adamlaram bilmesin, duymasın diýip şol interneti ýok edip bysyp goýupdyrlar da. Imodan zordan habarlaşýan, öý bilen habarlaşsan, izinde galan çağaçyklar bilen habarlaşjak bolsaň, imo işläna kesilip zordan dilini düşündürýän. Bu näme diýmek? Hani bizim baýlyklarymyz, hani bizim 4-nji ýerde durýan ýerasty, ýerüstü baýlyklarymyz indi bizim şol hasaplary soramaly günümüz gelip ýetdi watandaşlar. Oňluklar näme üçin gerek? Oňluklar şoň üçin gerek. Halkymyzyň arkasynda durmasy üçin gerek. Ertir bizem şol ýerasty, ýerüstü baýlyklardan biz hakymyzy talap etmeli. Nire gitti diýip biz hasap soramaly bulardan. Zatlarym edilip otyr. Ine şu Arabistana seretsen, Arabistanda şu bir çağa doğulan gününden şu çağa 18 ýaşaýança şoňa ýatyrym ýapýarlar. Goýum goýýarlar. Şu çağa 18 ýaşyna ýetýänçe şu puldan peýdalanmaly. 40 ýyllyk ýatyrym ýapýarlar. Olam şu Arabistanyň baýlyklaryndan gelen girdejilerden şu halkyma ýaş ýaňy dogan çağaçyklara çendim ýatyrym goýýarlar. A bizde näme bar? Bizde hiç